Men adym Murat. Yıllar boyu erbede işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlyklardan dowaly bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginiň habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüm töweregine küçüklerdir bagymyza agaçlaňym hakyny ýerlenmärdi. Arkamda tonulap güne toplantı da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan mukallanyny bilmeýärdim. Ýöne bun Kakymyň ýagyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýitgedi. Ähli zady gurşaýan şol rahmet kapysy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählisinden taplanmagy şol ýüregime tüger. Indi tanayan adamlaryň ählisini ýözümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düşteleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova kişinin hakkı kalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden. Allah can hemmem gözüm gar etme. Sana ananım, sana sığınmam. Bismillahirrahmanirrahim. Erteriňiz haýyrly. Men bildirişen gelipdim, iş gözläp. Dükana adam ödleyez. Öň işläp görpmidiňiz? Ýok, ýöne çalty uranyryn. Maňa iş gaty zerur. Borda. Bolmanda arzaňyzy alyp gaýlaýyn. Pasportyňyz hem suud edilmäniň hakynda bellik ýanyňyzdamy? Meniň jenaýat eden. Näme jenaýat etdiň? Ogurluk. Tawal. Ýok gardaşym, bolmaz. Gaty kyn. Men başlygym bul haky babatda gatynjykdyr. Ogryny iş aldyň diýip aýdyp bilmen oňa. Gaty görme. Ýöne men öňki hallal. Men gaty ütkedim. Inni ogurlyk edemok. Ýok gardaşym, ýok, gaty görme. Bolýa, tawalym. Alanda adymy iýdiňe der. Sen kim? Alanda adyň iýdiňe der. Sen kim? Kadırdan. Kadırdan. Aýdy beriň. Muny siz gaçyrdyňyz diýdi. Taňry ýalkady. O kimke? Kim bolup biler? Kimdol? Kimke? Murat dayı, yür pek oynaly. Bir muntefe soň oynar. Yürsene yür. Efe edýäniň näme?
Tuncay Mert. Hoş geldin. Baş üstüne. Tamam. Buyurun. Näme getirmeli terkerden? Ömürtü stolun üstüne qoğuda atlar getir. İlki bilenim içi al. Bir de utandırayım. Buyursun, değerli var terkerden. Ýa-mulyara ýoňa terkirden diýmek näme? Bir polisiýadan çeldim. Oňurup mydyryn dost? Emung jeda tagat agyrdyr. Hiç adam bolmaz. Gaçyrypdyr menim tapdym diýerin bar bolany. Oğurlan şahsiyetnamamı sögece garban şanada gaçyran ekenim. Soňuny başyma bela gelaýmesin diýip öwürüp almadym. Wah oglum, wah. Indi näme etjegimi bilmem hoje. Şo mehmanhana gitsem miken? Men pikirime şo şahadatnamaň eýesi bara şonu tap. Görsenem onu. Efe olmadı kolu bu zatlar asla yadıma düşürüp bilmezdim. Sen menden islan dağdın dile. Onna pek koyun ayarla. Bol ya. Giyişli oynayar. Söz veriyen. Yönemen häzir gitmeli. Hı? Bol ya mı? Oglum. Näçe günler hiç kellemden çykanok. Arada Ahmet öýe gelenne gara söýün plan niýeti boli. Bilýäňe, sen şu işleri sokanam şody. Can malam şondan gaçarak dura görün. Inni men gara öseyimde ne işim var ece? Sen onun arkayn molaje. Men ahmal bolmon. Bol ya sağ oturun. Murat öýde mi? Suna gyýdym, hoş geldin. Murat öýde mi? Yok, gitti. Men bilediklemenem bolly, Melek hanım. Siz emin oğluňyzy ýalborsyňyz. O näme diýdin? Öňler siz men hakmy mejek gördüňiz, ýöne häzir nähili? Gyýdym. Sen ýagdaýy düşünseň bizim düşünürsiz. Hamala Muratyň ýagdaýyny bilmeýän ýaly, onu gyssaýan. Men ýagdaýym nähili boljak? Oğluňdan öňgören görgüleme az görýärmiň. İş ýaraşjak. Şo biledikler derur diýen size. Tuncay Mert dämidi? Hawa herkerdem. Haýsy bölümde işledik ha şo? Mümkin bolsa mümkin. Dogryň aýt. Şo şahsiýetname bilen başga bir işlerim etdiňmi? Wallahi hiç aýdamok. Diňe ahyrlaryny bar bolany. Meal, ine böyle mutalgyz şey. Gowy iş etmändiň oglum. Asla gowy iş etmändiň. Ruhsat edin serkerdem. Sağ olun. Sen ýygyňdan kowalap ýörmelim men. Näme boldy? Näme bolmalymış? Pulum ber. Berip bilmen.
Nämçin berip bilmersin? Berersin. İşlek adam nämeseň etde pulum ber. İş tapamaksuna. İş tapdığın bilediklerin pulunu tölerin bolýarmy? Gülýaly işiň bardy näme boldy? Ite uşa şam etdiň. Adam kendi dip durma. Olun eýete ken men näme deyin? Ol Ahmet samsyk adam däl. Dükany ornaşaydylar. Bir topar yaramaz adam şo töwerekde her gün sümsünşip görler. Sen o ýerde ýetirli adamdyň. Ýagşam şeýle ekeni. Gidiver görel hani. Bir dükana ýe bol bilmediň. Innolar şo töwerege kelle agyr bolarlar. Hemmesine de sen günäkär. Terkirdem. Awa, Baş terkirde asinte salam aýtdy. geçin oturun. Sağ olun. Men kän wagtyňyzy almakçy däl. Terkirde men Tunjay merti gözleýän. Tünjaylyk näme işiň bardy? Men oňa bir zat bermelidim. Şoň üçin gözleýän. Sen onu nerden tanayan? Dogrusu men oň özüni tanamok. Kardeş, koy bolsun edäy. Wagtyň sarp edeniňe degmez. O aradan çykdy. Näme? O nähili? Aradan çykdy. Bizem diýindik. Aýdýanyňyz näme terkirdem? O näme üçin beýdiýäňiz? Inim, inamsızlyk etmesene. Baş terkerde bir zat diýen bolsa ýöne ýöre aýdýan näldire? Elbetde, ola şeýle bolýan. Tunjay arasy adam däl eken inim. Oğurlara şärikleşdik etdi. Ul oğurlukda adı çykdy. Ýagny kärini erwet maksat üçin ulandy düşünsem. Biz oň ýalyny halamdyk. Dogrusu kim halar öýdýän diýsene. Gaty gynan aýdym. Ýöne men oňa bergim bardy. Indi men oňa bergim nädip Men berdim? pikirimçe goýul o dünýäde öz bergileriniň aladasyny etsin. Yeri, boldy men wagtym alyp durmasana. Oň maşgalasy barmy terkirde? Bardyr, salagynda mişgärlemeden alarsın. Asimata salam aýt. Bolýa. Sağ olun. Arma urim. Baş terkirde Tunjay mertiň talygyny sizden toğray diýdi. Elbetde. Ol seni mala uçurdumy? Ýok. Onu ucu tıpıpsın. Bu arada al salgyny. Yaxşı, sağ olun. Sağ olun. Neme bağışlan. Men şu talykda ýaşaýan hala merti gözleýän bolýan. He, alluç polisiýaň aýalymy sorýarňyz. Ol adam aradan çykdy. Habarym bar, eşitdim. Ýöne men oň aýalyny gorajakdym. Alluç bilen işimiz bolmaz. Goýsy başga birinden soraýyn. Bar. Salamu aleykum. Wa aleykumussalam. Men şu talykdaky adam gözleýän bolýan tapamok. Näme gerekdi? Sana da bergilimidi. Awwa da. Tunjay diýen adam ogurlar bilen bile işleşen adam. Şoň üçin on gaýçak zady ýok. Talygyny bilýäňizmi ýa ýok? Bilýän? Şu ýerden aşarakda köçäň aýag ujunaky bir gat öýdür. Baraňyzdy men algyma ýatlada göri. Ay iki baştan berjek manasy ýoklay. Ertiriňiz haýyrly. Men halahanymy gözleýärdim. Aýdyberin. Wagtyňyz bar bolsa, siz bilen bir zat barada gurlaşajakdym. Sizi öýüge berip biljekler. Onsuzam näde ýerkä diýip garaşyp ýörler. Bolgusyz gep burun çykararlar. Töwereň gıybatçylary. Bolýada siz näme aýtmakçydyňyz? Men adam bilen bagly gurrun etmek üçin gelipdim. Oňa bergim bardy. Tunjay aradan çykdy. Men onu eşitdim. Bölümde aýtdylar. Ýygy ýaradyn. Sağ olun.
başga zatlaram aýtdylarmy? Çekinmeň, men oňa öwrenşikli. Yer bolýar-da, näme bergiň mady? Sizin pikir etişiňi diýerler. Wagtynda men bir ýalňyşlyk göberdim. Size hiç şahsiyet namasyny ýitirenini aýdypmy dol? Ýürüm, gelin içerik girin. Ine şeýle. Men o wagtlar eden işimiň soňun saýan adam däldim. Ýagny şo ýeje Tunjaýyň şahadatnamasyny gaçyryp, soňum almasyňyz da şeýlemi? Bar bolanymy? Näme üçin toradyňyz ony? Adamymyň ömrüni kül etdiňiz Muratbek. Adamymyň am gyýdymyň am meňem. Gürrüňden ýejeňiz Tunjaýyň ady bir ogurlyk bilen baglaşdyrly. Şahyatlar oňam şo ýerde bolanlygyny aýtdylar. Göýýäl urfat berilmiş şo waka. Şo ýerde şahsiýetnama tapylypdyr. Şahsiýetnamasyny ýitirenini aýtsa da oňa hiç kim inanmady. Ilki işden çykarjak bollar, soňam gorkunmaga çalyşdylar. Bizi azap baryn çekdirdiler. İş ýerine, köpçülik ýerine bazarda. Onu hakyky günäkärli nerede? Tapar niýedi, ýyzlaryna düşüp başlady. Ýöne helekçilik uçurap ahiradan çykdy. Men Tunjaýyň beýgüne etdigini bilýärdim. Oňa bir men inanýardym. Ýöne ol ýeterli bolmady. Mene näme diýjegimi bilemok. Dogurdan bilemok. Bolýa, size edip biljek başor kömegim mami? Şunça ýyllyk horlugyň, adamymyň topraga bir haýyn kimin jaýlanmagynyň aşagyna nädip çykjak? Ýönümiň bir ýoly bolmaly ahyry. Gaýrat ediňde kömek etmäge ruhsat ediň. Gyýdymyň çekenler näme? Gyýdyňyz? Hawa, gyýdym. Gyýdym Aýşe. Liseýe ahyrlap ýör. Inni başga bir dünýäde ýaşaýar. Men bilenem ýüzüňiz oturup gürleşmeýär. Akşamlaryna käte gelýär, kätede ýatakanasyna galýar. İşleýär diýen bilmedim-de. Siz şonu adamymyň şahsiýetnamasyny ulanyp, ýollaşlaryňyz bilen naharlanypsyňyz. Häzir bolsa men her iýen naharym deheri dönýär. Görşýänçek. Ayşe. Siz Ayşe mertdämi? Hawa, Ayşe salam. Men adam Murat. Ejeň seni şu ýerde tapyp biljegimi aýtdy. ejem ördät dolmy? Yok. Ejeň ýagdaý gowy. Sen bilen birazjyk gürleşip bilertmek. Näme hakdy? Hakyň hakdy. Bagyşlaň, men ol adam hakda gürleşemok. Ýakaja minut Ayşe kulak as. Men aýtjak bolýan adam hakyň beýgüne. Bolan zatlary men unäkä. Ejeminden sizi tapdymy? Haýyp. Bilýäňizmi? Hem meňiz şeýden bolup ejeme ýamanlyk edýäňiz. Hakykat näçe bakym kabul etse, şonça gowy. Ol barp ýatan pes adamdy. Anha şeýle. Ýöne hakykat sen pikir etişiň ýerler. Men hakykatyň nähilini gaty gowulýan. Men hakykatym şu. Ol durmuşum berbat etdi. Görşüňiz ýaly häzir men liseýde okuýan. Her gije işleýän, onda da nähil şertlerdi. Bulan barsy maňa şol adam geden sowgady. Indi ruhsat berseňiz men gitmeli. Taksi!
Ayşe, sen ne edeydin? Gideli. Tağıt näçe boldy? Yine gelmedin miydim? Gelmedin yine. Nämeleri işleyen, nirelerdeken. Gijelerine yatakhana toglarına üşeyen mi giydim? Borda, yöne önümünden soň üşemersin giydim. Ay giydim men Ayşem, çağıcığım. O politsiya işgäri. Onuň şahsiýet namasynyň ogurlyk edipdirler. Çynım men bilen baglanşyk ýok eje. Bolsa senden gizler öýdýärmi? Bira on doda düşüripdir. Aýaly görüliňim haly harap. Bu gezek mümkin näl, muň aşagyny çykyp bilmen. Şonda da sen elinden geleni et oğlum. Allah keremdir. İslese karınca dağ taşardar. Ola şeýle bolin, işiň ýaman ýeri ola adam aradan çykypdyr eje. Men näme edip bilerini öýdýär? Aradan çıkıptır. Hawa. Helakçylyk uçurapdyr. Ah çekme Murat. Allah şikayet ediyen hala yaneldir. Bolýar eje. Dogry aýdýar. Murat. İş ýagdaýyň nähil boldy oğlum? Gözleýän eje. Kıyın günü galyk öýdýän. Wahy, biraz gorkarya zat ýokly ýöne. Biraz dogumrak boljak bol oğlum. Näçe çalt iş tapdan şonça gowy elbetde. Yer kardeş. Gol çekinni. Bir hepde ver iş boldun. Ýöne men muňa gol çekdim, dukan senki bolarda. Bu adam qatakın deken ay. Ýok, gol çekmen, otur diýen. Qatığa harmeli Ahmet Bey. Meňem gaharym gelýär. Muň näme diýmekdigini bilýän dälmi? Bir gün galdy. Ertir şu wagtda sen ýa-ha gol çekerdiň, iş biter. Ýogsa deseň işiň görer. Akşamga haýyrly. Hayır näme işletin ay, hayır näme işletin. Näme? Şu zatlaň baryny başyma sen salyň Murat. Atamy allap dukany elinden almadyk bolsaň, men bu adamlara duşmadym. Muň bilen meň näme baglanşym bar Ahmet? Taşlyş tetekler taşla. Bulan barym özüň ýaly urutguty adamlaryň hilinden. Saňa diş ötmäsoňlar men gelimseň men daşma geçdiler. Barym sen zerarly. Barym sen zerarly Murat. Onsoňam kim bilýär? Belki bu adamlar üstüme sen iyi verensiň. Bu zatlaň barym sen zerarly boldy. Aýly gazymy. Onsuzam sen oturup gelen üçin iş alýar. Nädip ogurlyk edilýänini bilýän. Şoň üçin janlyrak bol. Ýöne özüňden bir zat tap iş edäjek bolsaň bagyşlar öýtme. Bolýar, sogaýyk etme. Ýaňşy onu. Ertir gelip başla der. Bolýar sag bolun. Sag bol.
Taksi, dur. Her gün bir yere gidiyor. Ey Allah'ım, öğün kovusuna da veri. Nem için? Yok, o olmaz. Koy voltan edip olmaz. O koydu bu batkalığı seni tepledim. İnni öğrenip çıkarmalı oldu. Baş üstüne. Ayşe öyle ulaşacaktım olun ol öydü mü ka? Ayşe? Yollaşlam gelmez diyedinle. Biz sana häzir näde bilen gidip bilers? Ötünç sorayan Filiyet hanım. Özmem garaşmayadım, çınım. Ötünç sorayan, innikile bolmaz, asla bolmaz. Öň bolan näler, haýyş ediyen, meni bağışlawary. Sen berde näme işiň var he? Çekil durmuşumdan. Çörekden kesjek bolýarmy? Ötünç sorayan. Men nädip tapdyň? Ýylyma düşdiňmi? Hawa. İki gece ver başka adamın kulağına. Edepsiz. Sen maňa kimdir öýdýän? Kimdir öýdýän? Men berde ýylyňlary çagatna seredip iýjegim gazanmak bilen başa gaýkam. Sen nämeler pikir edip börsiň he? Özüň ýaly içiňem gar ekeni. Häzirem ogorra bol. Durmuşuma goşulma, güm bol. Efe, bedin oğlum. Yok, bitecek değil. Murat dayım yelyança şu yerde duracak. O bana söz verdi. Oğlum, ertire mara. Ertir oynarsınız da. Yok, düğün oynamallık, düğün. Düğün giyecek elimde uklap etirdin da. Şonu senin uyurmalı keninde. Vakt ödmedim de. Yer bolya gel häzir oynaýaly. Bolya, oynaly. Murat. Ýagdaýymy görýärmiň? Näme boldy? Görýäňdäm Ferit men ýagdaýymy. Barym sen derarly. Hemmesini sen günäkär. Hemmesini sen derarly boldy. Ağam işe bitendir. Harambada kol çektirendir. Berekella Ahmet. Mut yerden dukanmyzyň sany artdy. Ýöne o biheppe polisiýar edäýmesin. O barp ýatan züwetdiň lay. Inim. Şeýle adamlar nireden tapýaňy? Biziň işimiz şeýle-de ağamjan. Bul adamga terwet ýenjipdirler. Her näde ulan ýeri ýok. Bu men derarly boldy. Men derarly. Ýönümiň seňle näme daxaly bar? Adamlar däli ýaly birdat. Adam elinden zorlan dukanlar ýalar. Özlerem ogry. Hawa. Men ýaly. Ýok gadyrdan. Sen ýalylar. Öňkü sen ýaly. Men ol adamlar tanayan öýdýän. Olar Kara Hüseyniň adamlary. Nähil eýmenlerçi, Kara Hüseyin. Maňa da däl Murat diýädiler. Hiç kim çykyp bilmedik ýerlerine çykardym, şeýle peýkerlere. Gowonýan öýdýän. Salam. Ha, ine Murat diýilňiz hemem ýene bir waka. Bu gedekki bütünlüğü tütänlik serkirdem. Onda da nähili geňin aýy tütänlik.
Kakasın ovotçy, qydam ovotçy, bir adam taýygy ýa, senim ýene bärde, ey Allah'ım. Durmuş geň taňryklardan dol serkerdem. Oho, bu bir hepben gowy eňne ýetiripdir. Hawa kaka ertireçen oýanmaz. Onda näme qydym meni bärik çağırdyňyz? Özüniň gitmäkkä düşündürüş berjekdigini aýtdy. Bolýa, oglunyň beýini uradan onu düşündürşini alar. Borda men gitdim onna. Sağ ol kakacan. Serkerdem. Näme, men siz bilen bir zat maslahatlaşakdym. Men bar boyun alsam, şahsiýetnamany men ogurladym, tünjay beýgünä etdiýsem, inim, ola ýagşyla bolen dogry aýdan näme suwut etjek? Elinde deliliň barmy? Ýok. Ýöne edip bolor serkerdem men suwut ederin. Serkerdem bagyşlaň, maňa bir ýagşylyk edin. Inim, hani seni iýeren serkerdem barda, sen gidenden soň maňa şoljaň etdi. Biraz gumurýam etdik. Tünjay mert diýlen o diýen halanan adam däl eken. Şoň üçin gel bu işi gorjalama. Ýöne resmi namalary bir göräýsem, belki hiç kimin görmedik bir kemçiligi bardyr. Kim bilýär, belki bir topar adam jenaýaty boýuna tandyr. Bir üçin gerek bolandyr. Bolmada inim diýip duran zadyň näme? Girdin resmi namalar saňa ynanyr ýaly başga işim ýokmy men? Onu da bileter edelim. Bir ýaşygyň ömrü barada gurrun gidýär serkerdem. Inim, men başyma bela getirjek bolýanmy? Yer bolýa, ýör onna. Hani gulagy men. Näme garanjaklaýan ho? Bilýärmi serkerdem? Öňüm şolar ýaly ulugy köp gedek binip gördüm. Ýöne ilkinji gedek elim ganynaly däl. Bäh, göl kunje eken ay. Ähli birliklere Çamlyjada köçe ogurlugy iň golaýdaky birlik wakanyň bolýan ýerine. Düşündüm 76 wakanyň bolýan ýerine barýar. Ali inim gidel onno. Häzir sen düş häzirlikçi. Menim gidaýyn serkerde belki peýdan deger. Näme diýän bolsam şonu berjaý edinim. Özüňizi görüň serkerde. Ýöne şu töweregi men belet. Ana aly uğraly. Bolly, hani goýagly maňy? Näme üçin aglamayyn? Gaty gorkdum. Birden takyrdy sepini eşitdim. Ýeňze tarapdan çağan alyp hammama girip içinden ýady kirtlenmem bilemok. Ýöne Hudaýa şükür, hiç tat bolmandyr ahyry. Biraz puluň alypdyrlar. Köp alypdyrlarmy? Hay känel görýän bolyn hojaýynyň baý eken ýaly. Ola şeýle. Ýönüni gaýdyp olaň ýüzüne nädip terederkem. Sen beýle pikir etme, sen olaň çağalyny halat etdiň. Başga näme gerek? Ýöne pullar ogurlanla, maskara boldum. Ýagdaýy niçik gör. Gaýg etme, özüm taňa iş tapyp berer. Çynyňmy? Allah ruhsat etse. Ola gaýdym. Häzir sen ýa-da üstüne gaty gorkup suňam. Ýöne erteri barp düşündürüş bermeli bolsam. Elbetde serkerdebe. Gelerdiň gerek. Seret bizi kıyınına koyayım onu. Yok, gelir elbette serkerdem. Men kepil geçýän. Alaýda Aýşe polisiýa işgäriniň ýydy. Beli işiniň ähmetini oňat düşünýär. Onu gürleşdik. Ertir görüşeriz, bolýarmy? Ýör men seni öýüňe dakydyn. Näme? Öýmüdemi? Bolmaz. Ejem bu gece işleýänim bilýär. Näme olluk adyp gaýga eder, ertireçeni sonra warny ýagdyryp kellem agyrdyr. Onda saňa başga bir eje tapaýar. Ýör. Men aslynda polisiýa işgär bolasym gelýär. Çynyňmy? Hawa, çynym. Aslynda kakam morjak adam eden etmişinden soň şeýle netije geldim. Gowy polisiýa işgäriniň nähir bolmalygyny hemmeleri görkezler. Durun men çaýyňy täzeleýin. Yok, o diýeniňiz bolmaz, özüm ederim. Aýşe togonyň halatyňmy? Oňat gaýdy. Ýöne içinde kayakasyna uran 20-nji taklýa. Ýöne Şo ýigrenjem nefip bolsa sen aýrarsyň oglum. Suna?
Murat, inni bettir. Meni haçanaçyn ýygyňdan algaçyk görjek, haçanaçynny. Suna köşeş. Köşeş şapdal. Köşeş şapdal diýen. Iki hepde ver biledikleme ýygyna berjek diýip ýörşüň. Bermäniň oňçyn gabyňa mallyraň ok. İş tapdyňmy? İş tapdyňmy diýen. İş mi? He, iş. Hawa iş. Näme edip ýörüň belli däl Murat. Şunça ullap näme işleýäniň belli däl. Bağışla. Näme işleýäniň belli eken. Bihaya, ahlaksız haramzada. Ece, şeyli ecrem görmelidir ne elbette. Murat ağam ähli üçün köp taňyr ýalkadyn. Allah işiň uğruna etsin. Tenkinem. Allah aýtady seni hakym galan bolsa menden halal bolsun. Ýöne inni betdir. Ýöne mundan bilemek üçin alada galyp ýörme. Maňa näde polisiýa işgär bolup biljegim düşündirdiler. Kömegim etmekçi. Bu zatlar sen kömegiň bilen bolly ýöne mundan bile öz güýjüme dayanjak. Bolya islänim bor. Ýöne eger kynlyğa düşsem, Elbette. Sen gaýy etme. Nire aýtdyň ay? Zordan sypdym, ýanymdan aýrylanoga. Ýaşy ýör, ani ýör içerik gir. soň serkerdem Asym bilen gürleşdik. Aýşe şu liseyi tamamlan soň polisiýa akademiýasyna girmek üçin elinden gelen neder? Tünjaýby barada aýdylanyna netip bolsa oň awraýynda keltmek üçin men elimden gelen nederin? Taňyr ýalkadyn Murat dogan. Gyýdymyň ömrü üçin her nä menden hem köp iş bitirdiň. Ýöneti näme? Näme diýjek bolýan? Diýjek bolýanym netip bolsa aýdyşyň ýaly bolar. Ýöne gyýdym biraz gülhöwes çağada. Ýok, bolar netip bolsa sen gaýyk etme. Meniň göýden aýdamok, ýöne meniň ýygyny typdyrman. Bolýa, sag oturuň. Sag boluň, taňyr ýalkadyn. Ýagşy sag bolun. Gyýdym, Aýşam, owadan Aýşam, her nä tertişe diýen näsiň da balam. Elbette anam var ejejan. Meni işleýänim üçin pulum var. Şeýle dämeje? Hana al şolary. Biziň bakkala bergemiz barda. Alman olary. Senden pul almaýan bilen okmy? Nähil gazanýanyň belli däle balam. Sen meň pulumy haramdyr öýdýäňmi? Hey, onu öňküýaly kul içinde ýaşa ber. Wah kakynjan, ölmedik bolsaň bolmaýarmy? Ýüdüme gar etmedik bolsaň bolmaýarmy? Aýşe diýen. Aýşe. Näme bolýar eje? Gitme balam, ýalbarýan gitme. Diýäniň nämeje? Nirege diýeniň bilemok, ýöne gowda dasydamok Aýşe. Sen erwedişiň başyna bolaýmy birde? Sen aýdýanyň nämeje? Bize pul gerek gel, ýöne namysymyz hasam berur Aýşe. Namysyň gurrun edýäni seretsene. Eje galyydymdan, göreni makara bolýar. Ýene haçan bolursa Aýşe.
Sen men üçin hemme zatdan gymmat gitme, yalvarýanlyydym. Ece haýyş edýän. Birimiziň ömrümizi halat etmek gerek. Ýöne şeýtjek bolup özüň ýolundan çykararsyň. Maňa azar bermeje. Goýber. Ayşe, gitme, gitme Ayşem. Bolmany şunu vural üşersin ýdym. Tuncay diýilýän adam görýäňmi? Özüne maskar etdi maşgalasynam. Wah wah hey. Ferret, gelenekden esewan bol. Töweregim arasy bolsun, bolýarmy? Özüňe mäga bol. Salamu aleykum. Wa aleykum selam. Siz berde näme işleýäňiz? Saňa näme? Bu ýer sizinki däl. Näme üçin aldyňyz? Ýok, bizinki. Siz bu kağıda doğru bilen kol çektirdiňiz. Ýok. Kağıda doğru bilen kol çektirdiňiz. Ahmet Bey hastahanada kisloroddan dem alyp ýatyr. Ýanyna bir boş ýer wadi wäşdik. Görnüşine göre baş terkerdem afym bäri gelmän röýdýän. Gelip ägidipdir. Men ýokdum. Ýöne bu kağıdy görüp şu ýeriň bizinkidigine düşündir. Şu kağıdamy. Awwa. Ol düşünenim bolsa men düşünemok. Murat Bey. Bolya gadyrda näme agaranýaň? Ey Allah. Dinleyen. Aydı verin Halay hanım. Sizin diýäniňiz näme? Düşülüğüdün Ayşe. Näme bolýar? Sana düşdüýlýär. Aw, ýene senmi? Nire barsam sen bolup durmalmy ha? Garşymdan çykjak. Ha? Yürü gideli. Hä, nire? Yürü. Bu yerden deňe 14 kağıt kemelli. Bar bolany. Istesen gowja teret. Buloň hemmetini ýeken tapjakmy? Netip bolsa. Günä iş etmek, kul hakyna el gatmak beýle ýöneki iş däl. Onsoňam ölümli dünýäň lezzetem, şatlygym çäkilje. Hasraty heniz dünýäde wagtyň başlaýan bu manysy şatlyklar üçin ölümsiz durmuşa jahanneme uranyňa degen ok. Ýöne men maňa zorluk edýärler Murat agam. Ejeňe diýan ýetirer diýip haýwat atýarlar. Men sana bir zat aýdaýynmy? Ahyry ýanar ot bolan şeýle durmuşy ýaşandan öldürenler has gowdur. Her näme-de bolsa, inni sen ýeki özüň bir karara geler ýagdaýda däl. Menem bardyryn. Onsoňam isleseňem, islemeseňem islenlik ýerde garşyňdan çykar. Men gorkýan adam ýok Ayşe. Şonu bilýän dämi? Bolýanny. Men häzir gidip ejeňi getirjek. Şu ýerden hiç ýere gidäýmem. Anha. Şüley. Berekellah. Häzir bolsa ugra berdi. Şoňa sen koklan, ugry bolsun. Öňünden aýlansana. Akşamın hayırlı.
Dostcan, şu kapağı kulpur ya. Sen heme kulpu hemem kapağı hantama ol yani. İni cevabını aldın gerek köppe oğlu. O yerde ne bolýa? Açalın, açalın. Vay oğlum, oğlum. Ucdansızlar, Murat, oğlum, Muratcan. Sana ne hem ettiler oğlum? Vah Murat'ım. Sen çıktı ejilingini et yaşlanır şöden ok. Murat ağa yaxşymyň? Ayşe, sana hiç taat etmediler gerek. Ödün buraya akşamın. Ağam kelläň agyrtma häzir. Seni tassanam öldüren ekenler. Merve, biz Ayşe bilen biraz görleşsek bolmy? Elbetde. Sağ ol. Ağam, gaharlanjaňy bilýän, ýöne olar men çagyramak. Şunum, özleri tapandyrlar. Menem gaty geňürdüm, halas bolmak isleýän maňa ananay. Halas bolarsyň Ayşe. Olun garşysyna biz bile görüşeriz. Bolýarmy? Terkerdem? Men daşarda Murat ağam. Moň ýagdaýyny terede. Inim, o dukan näletdilen öýdýän. Oňa ýanaşyn hasanadan çykaýaly. Borda, sen düşündürjüň berdingmi? Berdim terkerdem, berdim. O haramzadalar tapmak atan zat düşmez. Ha, sen menden bir zat haýyş edipdiň ha. Eýer bilen men elimde bolsun, eşitdiňmi? Sağ bolun. Ökünmersiňiz. Terkerdem. Ayşeň polisiýa işgär bolmagyny kömek edersiň gerek. Ay inim, entek okuwyny bir tamamlasyna. Soň görüp berersiňdimi? Ýöne gaty tamakin bolberme, ödüň bilýän haýy. Ýüne terkerdem. Belki şeýledir. Uy, entegem ýataňyz okmy? Ýatjak. Ýene 5 minut. Bolmaz. Şepagatçyň hökmüne maňa ýol berip bilmen. Ayşe diýen. Azjyk gaýrat et. Ayna verme. Bolly. Musa Sancakly. Murat. Salamu aleykum. Aleyküm salam. Bir mutankıdy. Oň özi ýokmy? Oho. Oklap ýörmüň dostcan Musa taryhy urly. O nähili? Musany bazardan süpürip aýyrdylar. O syny. Men onu tapmaly boljak. Öğrenmehim. Polisiýa tapan ogony sen nähil tapjak? Ýöne çynyň bolsa ulaksyzdan sonra. Ulaksyz tanýamyň? Oho Murat, iyilikdir de. Ýagşylyk ulaksyz. Senin bir zat sorajaktym. Doğru wakaly. Musa Sancakly, ogry. O aradan çykdy. Polisiýaň depterinde de şeýle ýazylgy. Ýöne ölmek bar. Doğrusu Murat, sen bilmeýän bolsaň, men ýerden bileýin.
Oğrun ýagdaýyny ogur düşünür. Ýöne inni iş çygyrdan çykdy. Men ömrümde ogurlap görmedik adam ýokdur öýderdim. Dogry eken? Bir adamyň adyny mertebetinem ogurlan ekenim. Ýöne bir işe men bilen bile şärik bolanyny bilmegni isleýän. Haýp. Hem oňa ýöne aslyny iýze galanlara haýp. Gara hüseyni şam bolarlar. Orda guloksu. Burada deşsen men taparsyň. Murat. Tunjaýyň şahsiýetnamasyny bir restorandan tapdym. Bilýän, onu şeýerde men gaçyrdym. Şo şahsiýetnama bir topar ýeriň gapysyny açdy. Ýöne Tunjaýyň işini gördi. Biz bu zatlary diýäkek Tunjaý gara şaýlyk awryny dikeltmeň aladatny diýädi. Mundan asla ýüze urmady. Eýtenem boldy. Näme bolsa da şo ýejeden soň boldy. Mertebem yere çaldyňyz. Orta çykyn. Orta çykyn diýen. Awryny dikelderdiňiz. Bolmasa üldür. Çykyn. Çykyn diýen. Awryny dikeldiň. Näme boldy? Öldümi? Samdyk. Ýene tatlanıp tutulýardyk. Ine näme ders? Bu haramlardan diýmäge çelmeli. Bolmasa ol biziň ýogumyza ýanardy. Olmaz. Başarman. Men ganfor däle. Ona da polisiýa işgäriniň ganfor däl. İnim, ol adam helakçylykda ýogundy. Ogurluk hareketlerini daşıyan wagtda ýykylyp öldü. Olmaz. Beýtip bilmän. Emme zady bilýän üçin meni ulandylar. Şo iýje meni aýlaga taşlapdyrlar. Ölenler öýdüpdirler. Ýerne men ölmedim diýri. Näçe ýyllar kölega ýaly bolup ýaşaýan. Şo polisiýa meselesini soň bilip galdym. Diýişleri ýalama edipdirler. Haýp. Näme haýp? Münasip Murat, münasip bolanyň şeýler. Boyun almaly bolsaň Musa. Ol adamyň awryny dikeltmek gerek. Ondan bir ýaşgyň gelejegim bar bu ýerde. Maňa kömek et. Eger görünsem ýoguma ýanarlar Murat. Bezirarly ol adamyň başgalasy ýyllar boýy kynçylykda ýaşaýan Musa. Başararmyň? Polisiýa hemmeden gurrun berermiň? Taw bol Musa. Gidip düşündürüş vermelmi? Men teň ýanyňa öwedüm gelerim. Maňa ýokarda garaş. Murat? Murat? Cenap, Murat ýalyna geldi. Gelsin. Eňne işim bar berdi. Ondan hastahanada görünüpsiň. Men indi ýagdaýym gowy serkerdim. Size habarym bar. Bolýa, geçeni.
Serkerdem, ol adam görkezme berer. Onna bolýa, onu ol adam gidip getirelin. Onu ýanyňyza özüm getiren Serkerdem. Biz atlar barada öňüňürleşdik Murat ağa. Hemişe şowur netije. Ulugat Ayşe, adamlaryň ters garaýşy taňa täsir etmesin. Men näçe ýyllap şo garaýşlar bilen ýaşadym. Kakam bolsa aradan çykdy gitdi. Şoň üçinem Sen ýalňyş pikir edýän. ýalňyş pikir edýänmi? Asym men polisiýa beren ardama teretilen mahal kakamyň ýagdaýym gözüňe tutularmy? Kanun taýdan tasdiklanmasa da hemmeler netije çykarylan şoňa tereder gerek. Men görmedik bolup bilmen. Kakam ömrüme tegmil saldy. Bolýa Ayşe. Onu ýör, öz gözüň bilen gör. Bu ýeriň niredigini bilýärmi? Aradan çıkan yer mi? Hawa. Ýöne özüni dodaga düşürenler tutanmak hali. Borda muny menden eşitme. Gör. Musa. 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 Şu ýerde bir ýerde bolsa gerek. Barda düşündürýän taňa. Murat ağa, sen özüňe başga bir oýun tapan. Menem ödüňimi goý. Ayşe. Hüseyin ağa garaşya. Barp biljekler. Sen ejin gowuryň okmy gyýp? Şo Murady denlemede nädip beýdip şalt ýatdan çykardyň? Sen nire ýitirmeliň? Menini barjaklar. Ýöne bize mejbur ýagdaýda. Indiden soň bil baglary şipagatçy tapdyrmaz. Şolaya täze birini talmak üçin hepdeler gerek. Şu gice barmaz bolsaň. Indi muňam gep köpelýär. Haýyrlysy bolsun. Ejesiniň ömrüni howp atyp bilmedi agam, gaýgat etme istadi. Agam, gyýr içerde. Garaşýar. Bolýa agam.
Alo Hikmet. Näme boldy? O ýerde sen näme işiň bar ho? Näme boldy? Bu ýere näme üçin geldik? Ağam gıy Gyýda näme bolupdyr? Ýagaşdymy? Ağam gıy nimen gıyda kenlay. Tuncay Mert'in gıyda ken ağol. Näme? Aýjanyň näme ho? Ya agdyňyzdan bir zat gaçyrdyňyzmy? Musa haramzada dil açdymy? Han öldürjekdiňiz da. Ağam düşün. Aho, inim şol polisiýany öldürendigimiz bilinäýse, baryny gutordygyny biläý. Durun ýeriňizden gymylamaň. Polisiýa, goluňyzy galdyryň. Gydym. Kakam siz bilen işleşýärmi? Jogap beriň. Ayşe dur. Ayşe dur. Goşulma idil etmen. Jogap ber. Jogap ber diýen. Ol beýunädi. Biz etdik. İdimize düştü. Haýwan. Ayşe. Ayşe beytme. Ayşe. Meşanyň saýdan ýyry ýol ýokdur. Oturdygy biläý. Polisiýa bolmak arzugyň ejeň bary gutorur. Gerekler. Öleýsin gerekler bestir. Ol ölse utjagym şo bor. Benim şeytanlygyna şäherlik etdigi bor. Beytme. Beytme lälsen. Hakyň mertebeden dikilmek üçin oň adynyň hatyratyna berip durmaly bolsun. Sen şehidiň ýitsin Ayşe. Ayşe. Akydın. Yeri. Düşene. Yöre diýil ýa. Yörsenem. Hani? Kol çal. Yürü diyen näme dursun? Jenayetkarlaryň iň uly ýalňyşy jenayaty bagly bolmagydyr. Näme diýenlerini bilmezler. Ýöne dogrusy sen muny hat gowul ýandyňda. Şeýledämi? Yer bolýa lenim. Derro gozaly örmetene. Hani ýör. Orda bunu halat etdim. Ýör gydym. Ana onna gidelim oglanlar. Ulagat ýan terkerden. Jenap, yollaşlam kenara çıkan bir ceset tapıptırlar. Musa Aksoy'un cesedi eken. Resminamalarda bir çak aradan çıkanı bellense de täzültdir diye. Terkerdem. Musa size gurrun beripdim. Düşündüm. Uğralyň.
ruhu şat bolsun. Menin gerek zat barmy? Murat doğ. Sen bolmadyk bolsaň bu zatlaryň hiç ýeri bolmaz. Allah'ın emri bilen şeýle bolýandyr. Meselen men bilen baglanşygy ýok. Allah eslemese elimden hiç tat gelmezdi. Inni Tuncaýyň ruhu rahat tapamar. Oň ruhu hemişe rahatdy. Sebäbi yaradan Allah'ım hakykaty hemişe bilýär. Ýöne biziň ýagdaýymyz gözi ýygyna garap gitdi. Inni sen arkaňdan başyma dik tutup gezip bilersiň. Men senden razym Murat. Tuncaýyň hem razydygyna inanýan. Senden razy bolanym bilen ýeterlik bolmaz. Seňem men oýnumda hakyň bar. Aýdýanyňyz näme? Mundan beýle sen men agam bolarsyň. Her an haçan kynuldan düşsem sen men ýadyma düşersiň. Kıyımla düşerine garaşma Ayşe, dedem Hale Hanım. Elimde näme belde men ederim. Side Allah tavşaryan. Allah ýarkaz. Murat bey, şo bir heppeler tuturypsyňyz o. Mene dogry düşünmändir. Töwelemi gowlaşan ekeniň. O ýaşy. Allah şifa bersin. Murat daý, adamlar näme üçin başgalaň zatyny gözlükýär? Oň bir topor sebäbi bar efe. Ýöne men taňa diňe ören gowy tanaýan bir adamym üçin jogap berip bilerin. Käte öz nebisinden afgyny gelenni üçin oňuny oýlanman. Käte bolsa açwyrlykdan, dünýädäki ähli zady özüniň güdüreýdenni üçin. Bir gün bu zatdan ählidiniň hatabyny soraljagyny pikir etmänni üçin. Käte bolsa adamlar gysy hem aňsat ýol bilen ýagşylyga ýetip bolýanlygyny bilmezler. Hayra barýan ýollar käte şer tepeleriniň üstünden geçer. Ýöne näme bolsa bolsun, dünýäde şu gurrun bilen adamym ýarlanýanyna gorkman, arman, nähek işe garşy göreşýänlerim bar. Allah olary iki dünýede de bagtyar eýlesin.